Hormatly Arkadagymyz, ine görşüňiz ýaly şu ýerde üç günlük bir ulakan eýwanly jaýymyz bardy. Şu jaýyň ortasynda üç sany sütün bardy. Şo çüýräp, şunuň ýaly jaýymyz ýykyldy. Ýoka biziň kazyýetden Çemen Berdiýewa meňe jenaýat işini kozgajak sen jaýlary ýykanyň üçin diýdi. Meniň agtyklarym ýa çagalarym aşagynda galyp ölen bolsa olara hasap boljak eken. Sen ýykdyň diýýär. I, meýli. Onuň halaýan boldy. Jenaýaty hem çekdirjek bolup meni her hili oýnuň oýun saldylar bu parahorlar, kazyýetler. Olar tarap bolup. 7000 dollara köne jaýymyzy alan bolsa, indi bize şu günlüklerde bir milliard 339 bir milliard 339 müň manat ýazypdyr. Puluny iki esse edip biz tölemelimiş. Biziň ýagdaýymyz ýok. Halda aldym halda tölesin. Men bir doganymyň kezzaplygy üçin şuň ýaly azar azap görmelimi? Azar görmeli hem jebir çekmelimi? Ine ýazda biziň suduň suduň ispanitelisi gelip biziň kondisionerleri koparyp gitdi. Ýazda çagalarymyz gynaldy. Holodilniklerimizi alyp gitdiler. Çagalarymyz gynaldy. Emlägimiz bolsa alyp gitdiler. Günäsiz ýere bizi şeýtdiler. Emläklerimizi aldylar. Näme biz indi jebir çekmelimi? Biz begenje ikki esse edip, çaýyş begenje ikki esse edip pul tölemelimi? Hormatly Arkadagym, siz kömek etmeseňiz başga kömek eder ýaly adamymyza ýok. Men indi çagalar bilen köçege gidip ýaşamaly bolsa Bilemok, bizi indi atjak bolupdyrlar bu jaýdan. Bu jaý proýektde hem ýok esasyny alanda. Biz muny höwli uňaryp geçdik. Jaýymyz ýykylandan soň höwlini uňardykdan geçdik. Indi şu muňa asylyp otyrlar kazyýetler. Bu jaýyňy aljak diýip. Kazyýet parahorlar siziň kanunyňyz boýunça hiç hili iş edenoklar bular özlerine göre özlerine kanun düzüp özleri ýerine ýetirýärler parahor hemme parahorlar olar tarap bolup durda parahorlar hormatly arkadagym siz kömek etmeseňiz bize hiç hili kömek etjek adam ýok biziň arz şikaýatlarymyza sereden adam ýok arkadagym sizde bar umydym indi size bagly.